Allah Bitin Kurany Kerimi Kul huwallah ýaly ýat bilýärdi. Biz ojra başaramyzak. Köp ýerinde ýalňyşýar. Bitin Kurany näme ýaly başarýar diýdim? Kul huwallah, Allahu samed, lem yelid we lem yulad we lem yekun lehu kufuwan ahad. Çagalar hem başarýar. Kuranyň hemmesini Kul huwallah ýaly bilýär. Ömür mikrofon märeke üýşmelikde aýtdym. Indi size doga etjek Hoja Muhammet kary bitin Kulhuwallany, bitin Kurany Kerimi Elhamdülillah Rabbil Alemin Errahmanirrahim ýaly bilýäris. Hatm okuýardy, ýekeje öz okuýardy, üç gün okuýardy. Onda biz aýdýardyk, näcele ýaraýar bil adam diýerdik. Üç günde Kuran hatm etmeli, gyza ymam bolup okymaly, gyza gygyryp okymaly. Onda şo öwde ýumurtga bar. Ýumurtga diýýäňiz dälmi? O ak towugyňky däl, obalaň ýumurtgasy. Şony goýýanmyşdyk, ysgyndan gaçjak bolsa ýaryp içip gaýtarmaly bolýarmyşdyk. Ne gaýratly adamyşdyk. Ne däli bir adamlarmyşdyk. Hawa, diniň däli adamlary-da batyrlar-da. Hawa. Magtymguly aýdýar, Akylly adam iş bitirmez, meýdanda däli bolmasa diýýär. Ol meýdanyň däli. Hajymammet ka Otmyrat tagsyň hormatyna kän gujakladym Hajymammet kary Gel Emine jan. Iki dünýe gül.